Türkmenistanda ilati paxta yığmağa mecbur etmeğin täze görnüşleri ýüze çykýar. Ýurdun ýolbaşçylary köp paxta talap edýärkä yerlik häkimetler ekin meýdanlaryny muht iş güýji bilen üpçün etmeğin täze usullaryny oýlap tapýarlar. Balkanawatda, bankomatda, dükanda ýa-da migrasiýa gullugynyň öňünde nowata duran her bir adam indi paxta meýdanlaryna düşmek howpuna sezebar bolýar. Balkanawatda bankomatdan pul çekmek ýa-da pasport almak üçin migrasiýa gullugyna barmak tynançygy ýaşaýjyny paxta ýygmak mejburlygyna sezebar bolmak töwekkelçiligi astyna salýar. Pasport almak üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutmak hiç bir düzgüni bozmaýar, emma polisiýa baran adamlary esasy tutsak edip paxta meýdanlaryna ekdýär. Adatlyk radiosynyň yerli habarçysy Şeýle Gurrun berýär. Balkanawatda polisiýa migrasiýa gullugyny pasport almak üçin duran adamlary saklaýar we paxta meýdançalaryna ekdýär. Her gün 200 töwerek adam bereket etrawyna alınıp barlyar. Habarçymyň söýlerine görä wakalaryň biri 5-nji oktýabrda boldy. 230 töwerek adam migrasiýa gullugynyň ofisine ýygynandy adamlar nowata durmak üçin sanawy ýazylmak maksady bilen bu ýere ýerden üýşüpdirler. Bolan ýagdaýyň şaýady Şeýle Gurrun berdi. Migrasiýa gullugynyň işgäri çykyp sagat 9:30 üçin garaşmaldygyny aýtdy. Ulgam işlemeýär diýdi. 9:15-de bolsa polisiýa geldi. Forma giyinen 20 töwerek adam soň bolsa 6 sany Mercedes kysymly awtobuslar gelip polisiýa işgärleri aljaran adamlar awtobuslara zor bilen ýükläp başladylar. Şaýatlaryň söýlerine görä polisiýa dowla düşen adamlara migrasiýa gullugynyň binasyna hüjüm etmek tynançygy barada özlerine şikayet edilenligini gysgaça düşündiripdir. İlki bilen adamlar howsala düşdiler. Soň köpler dymdy. Awtobus Türkmenbaşy Aşgabat ýoluna çykyp paýtagty tarap uranyny oturan adamlar ünsün boldular. Köpler özleriniň käbir agyr jinaýatlarda aýplanmagyndan gorkýardylar. Polisiýa her kimiň telefonyny elinden aldy. Soň awtobus paxta meýdançasyna durdy. Polisiýa işgäri inni çykyn. Sagat 19:00 çenli 50 kilogramdan paxta ýygynan. Soň sizi goýberer diýdi we agşam bizi öýe ekitjekdiklerini aýtdylar. Dip migrasiýa gullugyna baryp paxta ekdilen ýaşaýjy Adatlyk radiosyna görüň berdi. Şeýle dol adamlaryň baştan geçiren gorkusundan soň paxtany belli bir derejede höwes bilen ýygnanlygyny aýtdy. Migrasiýa gullugyna izlenmek we döwlet edaratyna barmak raýatyň kanuny hukugydyr. Şeýle-de bankomatdan öz puluny çekmek hem düzgüni bozmaýar. Şeýle-de bolsa polisiýanyň reýtleri bankomatlaryň öňünde hem geçirilýär we bu ýerde saklanan adamlar hem paxta meýdanlaryna alınıp gidilýär. Adatlyk radiosy bolup geçen bu ýagdaýlar barada Balkanawadyň häkimliginden, vilayet administrasiýasyndan we yerli polisiýa bölümlerinden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Bu aralykda adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen polisiýa işgäriniň söýlerine görä adamlary saklamagy ýolbaşçylardan dilden buyruk bar. Onuň söýlerine görä tutsak edilenleri paxta meýdanlaryna eltmek üçin ýöriti awtobuslar bellenilýär we her bir adamdan 50 kilogram paxta ýygnamagy talap etmek göz öňünde tutulýar. Vilayet häkimliginiň dilden buyrugy boýunça kanun goraýjy edaralara nowatda duran adamlary tutsak etmäge we paxta eltmäge ruhsat berilýär. Dip adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürrüňdeş bolan polisiýa işgär aýtdy. Adatlyň habarçysy nowatlarda saklananlara salgylanyp polisiýa işgärleriniň paxta meýdanlaryna iýerilmegine garşy çykmagy tynançan adamlara döwlet siýasatyna garşy çykmak aýplamasy bilen haýbat atylandygyny hem belledi. Bankomatlar azyk dükanlary we migrasiýa gullugy şäherlerde iň köp barlayan ýerlerdir. Bankomatlarda we dükanlarda azyk önümleriniň yetmezçiligi sebäpli nowatlar ýüze çykýar. Daşary ýurt pasportlaryna bolan isleň artmagy we zähmet migrasiýasynyň köpelmegi sebäpli migrasiýa gulluklarynyň ofislerinde hem nowatlar döreýär. Nowata duran adamlaryň ekin meýdanlaryna eltilmegi ýurtda ilatyň paxta ýygyma mejburi çekilmeginiň görülüp eşidilmedik derejesine ýeten wagtynda ýüze çykdy. Sentýabryň ahirinde käbir sebetlerde häkimetler döwlet işgärlerini meýdanlara iýermege gysga wagtlaryň toktadan hem bolsalar, şu aýda döwlet işgärleriniň tas ählisi paxta sürülip başlandy. 5-nji oktýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow paxtany iň soňky gozasyna çenli ýygnamagy talap etdi. Bu arada Türkmen döwlet habarlar gullugy maglumat berdi.
Mary vilayatynyň döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň paýty ýygymyna mejbury gatnaşdyrylymagyna girdilen gadaganlyk dowam edýär. Bu aralykda büdjet işgärleri öz orunlaryna hakyna tutulýan paýty ýygymçylaryna niýetlenip awgust aýyna özlerinden adam başyna 30-40 manat aralygyna toplanan pullary edara ýol başçylarynyň ýzyna gaýtaryp almagy tynançyk etdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6-njy oktýabrda Sewitden habar berdi. Bu Sewitde sentýabryň ortalaryna häkimlik resmileri talyplaryň we büdjet işgärleriniň şol sany mugallimlaryň hem çağılar bağlaryň terbiýeçileriniň mejbury paýty ýygymyna gatnaşdyrylmagyny gadagan etdiler. Büdjet işgärlerini seresaply begendiren bu gadagançylyk günörtügünde Sewitde heniz hem öz güýjünde galýar. Sentýabr aýyny büdjet işgärleriniň paýty ýygymyna mundan beýlek gatnaşdyrylmajakdygy duýduruldy we olaryň öz orunlaryna paýty ýygymyna hakyny tutmagy işgär bermekleriniň hem behedlerini gaýdyldy. Şu güneçenli büdjet işgärleri heniz hem paýty ýygymyna uğradylmaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Ýa-da bu Sewitde mejbury paýty ýygymynyň besedilmegi Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň Sewitlerde şol sany Mary vilayatyna mejbury paýty ýygymynyň mewjudýanlygy barada ýygyna beren habarlarynyň ýygyna gabat geldi. Ýöne häkimetleriň paýty ýygymyna mejbury zähmetden peýdalanmagy bilen bagly tejribeleri şu ýyly her Sewitde dürli häsiýete eýe bolýar. Türkmenistanyň Günnägür Lewap vilayatyna hem 15-nji sentýabrda ençeme döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň paýty ýygymyna çekilmegi besedildi. Ýöne garaşdyrlyk bayramynyň ýygyny 28-nji sentýabrda bu Sewitde büdjet işgärleri gaýtadan gowuçy meýdanlaryna çekilip başlandy. Hatda ýaňy ýakyna lewaply bir büdjet işgäri Günnägür Sewitde 6-njy oktýabr hatyry gününde hem edara kärhanalarynyň işgärleriniň ählisini paýty mewsümine gatnaşdyrmagyň meýilleşdirilýändigini, şol bir wagtda gowuçy meýdanlarynyň golaýyna hatyra çärelerini geçirmegiň gödeňine tutulýanyny habar berdi. Bu aralykda mejbury zähmetden halas bolan maraly büdjet işgärleri awgust aýyna paýty ýygymyna öz orunlaryna hakyna tutma işgäri bermek üçin edara ýol başçylaryna adam başyna 30-40 manat aralygyna beren pullaryny ýygyna gaýtaryp almagy tynançyk etdiler. Türkmenistana däp bolan tejribeleri görä paýty mewsümine büdjet işgärleri ýygym işlerine ýa özleri gatnaşmaly bolýar, ýa-da öz orunlaryna gowuçy meýdanlaryna hakyny tutma işgär uratmaly bolýar. İşgärleriň köpüsi öňkü beren pullaryny edara başlyklaryndan sorap ýygyna almakçy bolýarlar. Ýöne başlyklar pullara derek işgärleri islen wagtlaryna işden ruhsat almagy mümkinçilik ködürleýär. Diýip bir büdjet işgär aýtdy. Netijede mejbury zähmetden boşadylan marly işgärler edara ýol başçylarynyň tekliplerine razy bolupdyrlar. Olar öňkü ýyllarda özleriniň paýty mewsümine adam başyna tas 1000 manada çenli çykdy jetmeli bolanlyklaryny aýdýarlar. Paýty mewsümine her vilayatda dürli tejribelerden peýdalanylmagy boýunça düşündürüş berilmeýär. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy täze bellänen vilayat häkiminiň bu Sewitde daýhan hojalyklary paýty mewsümine diňe öz maşgala agzalarynyň zähmetinden peýdalanmagy ruhsat berýän we ýygym mewsümine gapdaldan işçi çekilmegini gadagan edýän buýrugy barada habar berdi. Sentýabryň ortalaryna Sewitde büdjet işgärleriniň paýty mewsümine mejbury gatnaşdyrylmagy gadagan edilenini yerli ýaşaýjylar bu täzeligiň wagtlyň ara kesme bolmak ähtimallygyny alady bildirdiler. Türkmenistanda barha köp adamyň has gowy durmuş gözleginde ýurdun daşyna çykmagy ymtylýan wagty daşary ýurtlarda is bilen üpçün etmek wagdalary bilen raýatları alda utalýan, hilegärdigi aýdylýan saxlar köpelýär. Mardaky habarçymyz soňky aýlar vilayatyň ençeme Sewitinde alda we düşüp puluny aldyrdan adamlaryň has köp polisiýa arz edýändiklerini anyklady. Ol bu ýagdaýy düşen onur çaraýatyň biriniň bastan geçirenlerini gurrun berdi. Söhbeteslerimiziň hupsuzlygy nukdaý nazaryndan anyk yer we adam atlary äsgär edilmeýär. Marynyň 30 ýaşlaryndaky Didar atly ýaşaýjysy ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda eýýän bir ilçemisi wagt bäri daşary ýurtlaryň birine iş migrasiýasyna gitmegi meýilleşdirip gelýärdi. Emma Didar ýaly başga da köp adamyň bu uğurda tagalla etmegi galy bertede häkimetleriň çäklendiriji düzgünleri sebäpli uçur biletleriniň ýytykyçylygynyň döremegi onuň bu planlaryny näwelli mühletçilini ýyda tüýsürdi. Ýöne mundan bir aý töweregi ozal goňsy etraplaryň birinde degişli tölegiň hasabyna Dubaýa bilet tapyp berip, soňu bilen hem ol ýerde is bilen üpçün edýändigini öňe sürýän bir adamyň bardygy barada gep gürüňler ýaýrap başlady.
Men we başga da bir näçe oglany bolup parahat diýilýän bu adamyň hyzmatlarynyň peýdalanmak kararyna geldik. Biz elbetde hüşgärligi saklajak bolduk, emma onuň anyk ýaşaýan ýeri belli bolan üçin käbir adamlaryň hem onu taryplany üçin oňa ynanmazlyga esas görmedik. Diýip Didar gurrun berdi. Ol parahadyň hüdürleýän hyzmaty üçin özleriniň her birinden $2500 möçberinde pul talap edendigini, seýledi bilet we geljeki iş bilen bagly beýleki dokumentleri düzeltmek üçin dasarky we içerki pasportlaryny hem sorandygyny aýtdy. Biz häzirki pursat bu mukdarda pulun ýokdugyny aýtdyk we biraz garaşmagy soradyk. Ol başga da istek bildirýänleriň köpdigini aýtdy we gysga wagtyň içine jogaby bermesek onu munyň hasam giýjigip biljekdigini duýdurdy. Biz mal garalarymyzy satyp bir näçe hepdeniň içine bu pulu toplamaga synaşjakdygymy aýtdyk. Diýip Didar özara bolan gurruny beýan etdi. Emma parahat wagtyň juda azdygyny aýtdy we mallary kısa arada öz tanys gasaplarynyň birine satmagy teklip etdi. Onun gassap duran üçin muňa razy bolduk. Gassap giýjäniň ýary öýümize geldi we mallarymyz üçin bazar narhyndan ortaça 1000 manat kem narh sorady. Maşgalanyň beýleki agdalary dawa jenjel etse de biz soňra daşary ýurda çykyp bu pullaryň hem öwedini dolars öýdüp bu şertede razy bolduk. Diýip Didar gurrun berdi. Mundan bir hepde töwereg wagtdan soň parahat Didar bilen habarlaşyp Mariniň aeroportuna gelmeli gününiň senesini mälim etdi. Biz diýilen wagty diýilen ýere bardyk. Parahadyň eline pasportlarymyzy bu daşawda çeni bilet bar eken. Ol goranymyzdan soňra başga biriniň öňümizden çykjakdygyny we Dubaýa uçmak üçin gerekli taýýarlyklary görjekdigini aýtdy. Biz gaty begenlik hostarlarymyz bilenim eýam hoşuşup başladyk. Diýip Didar belledi. Emma ol ýurduň Demirazyk welaýatyna gonandan soňra olaryň öňünden hiç kim çykmaýar. Üstüsine parahat hem telefon jaňlaryna jogap bermegini betedýär. Biz şol wagtyň özüne ýygymize mara bilet aldyk. Gelen badymyza hem göni parahadyň öýüne ugradyk. Emma gapyny başga bir açyp bir näçe gün mundan azal bu jaý kireyine alandygyny aýtdy. Mundan soň polisiýa idarasyna gitdik. Ol ýerde hem şolary ýaly aldygy düşüp arda bilen ýüz tutýanlaryň köpdigini aýtdylar. Soňra jaýyň asyl eýesini çagyrdylar. Emma ol parahat bilen dilden ulalaşyp bir aý möhret bilen jaýyny kireyine berendigini, onuň nagd tölen üçin şahsiýetini görkezýän hiç ile resminama hem soramandygyny aýtdy. Diýip Didar başdan geçiren wakalaryny gurrun berdi. Habarçymyz Mariniň beýlik tewitlerinde hem Didar ýaly başga da onlar çaraýatyň şular ýaly aldygy düşündigini anyklady. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Mariniň häkimliginden, polisiýa we prokuratura idaralaryndan hem maglumat alyp bilmedi. Soňky 10 ýyllarda onarça müň Türkmenistanyny daşary ýurtlara çykdy we olaryň arasynda başga ýurtlaryň raýatlygyny ýa uturum ruhsatyny alyp uzak wagtlyk ýaşamaga galanlary hem az däl. Geçen ýylyň aýagynda geçirilen ilat ýazywynyň netijelerini iglan eden Türkmenistan ýurtda täze raýat galýan adamlaryň sanyny aýtsa da, dolu göçüp giden adamlaryň sanyny aýtmaýar.